Dünya habarlarynyň şu sanynda. Häzirki wagtda ulug önümçiligi puwdugyny alınıp barlayan tehnologiýa üstünlikleri çäksidir. Inni sürjüň etmeli işleriniň ählisini oň özü ýerine ýetirýär. Daniýanyň paýtagty Kopenhagen barada gurrun edilenni öz bedegçilik we binagerlik aýratynlygy bilen meşhurdur. Karpat dağlarının iň uly dağ depeleriniň biri Tatrany Polşalılar dünýäde iň beýik dağ depesi diýip atlanyrýarlar. Indi şeň beýlik habarlarymyz barada giňişleýin. Gataýyň şu ýyl üçin içerki jemi önüminiň ötüş depkini 7 göterim ýokarlanar diýilip garaşylýar. Bu bolsa geçen ýylyň görkezlütinden 4 göterimlik azdyr. Ýurdun hökümeti makroiqtisady syýasaty durnuklaşdyryp, bu gyrda ösüşiň durnuklygyny saklamak üçin tagalla etjekdigine inanyrýar. Odal ötüş depkiniň 2 belgili sanlara deň bolup, innem aralyk görkezlülere eýe bolmagy täze kadylar diýen ady eýe boldy. Hökümetçiler ýaly ýagdaýyň peýdaly tarapynyň bardygyny aradan aýyrmaýar. Çünki ol ykdysady özgertmeleri durmuşa geçirip, ötüşüň hilini ýokarlandyrmaga itergi berýär. Häzirki wagtda ulug önümçiligi puwdugyny alınıp barlayan tehnologiýa üstünlikleri çäksidir. Inni sürjüň etmeli işleriniň ählisini oň özü ýerine ýetirýär. Şweýçariýanyň Rinspeed kompaniýasy BMW i3 elektrik hereketlendirjili ulug esatyna döredilen sürjüsiz taslamasyny görkezmege karar etdi. Ulugyň uçagyna yerleşdirilen sanlaýyn surata düşürji ony dolandyrmak ulugymynyň esatyny düzýän enjam bolup hyzmat edýär. Olar ulugyň öňünde dören ähli tewekkelçilikleri hatap alyp, sürjüň ýolagçy hökmüni rahat diýen jalmagyna ýardam berýär. Ulugyň taslamasynyň üstüne işleýän hünärmenler ýolagçy bilen sürjüň uzak ýolda ýadamadlyklaryny göz öňünde tutýan täzeçilikleň üstüne ýetirip durýarlar. Elbetde bu taslamany gollaýanlaryň sany näçe bolsa-da, şonça da oňa garşy çykýanlar bar. Çünki heniz adamlaryň hemmeti öz jandaryny uluglarda oturdylýan sanlaýyn enjamlara inanyp bilmeýär. Şol ugurdaky hünärmenler muň üçin ýene 20 ýylyň gerek boljakdygyny bellemek bilen häzirlikçe diňe ulug puwdugynyň geriminiň giňeýişine sin etmegi maslahat berýärler. Yaponiýada geçirilen ilmi barlyklaryň netijesine görä 2030-njy ýyla çenli ýurtda satyljak uluglaryň her 10-njysy daşky urşaw üçin ziýansyz bolan eko uluglar bolar. Onun sowdasy ýurdun içerki bazaryna 2030-njy ýylda 400 000 barabar bolar. Mundan başga şol ugurdaky uluglaryň önümçiligi vodorod beketleriniň sanynyň artmagyny hem ýangyjyň bahasynyň aşak düşmegine getirer. Hataýda ýaşyl energiýa atly barlyklary geçirmek işi üstünliklerini barlýar. Ýurdun hebeý tewtine bolsa, daşky urşaw üçin ziýansyz energiýany almakda esasan gün şöhletine hem ýele bil baglanýar. Tewtin Çançakow şäheriniň goleýünde ýerleşýän Çiçekhuan owasynyň ýaşaýyş jaýlarynyň her birine gün panelleri ornaşdyrylyp, şoň kömegi arkaly her hojalyk muzsuz 2000 kilowat energiýany ulanyp bilýär. Fotovoltaik geçeligesi atly gün bekedi Pekinden Çançakow şäherine barýan gara ýoluň iki tarapyny tutmak bilen ol ýaşyl energiýa meýilnamasynyň bir bölegini öz içine alýar. Gün panellerinden alınýan energiýany ulanmak ýylda 15 000 tonna kömürün gazylyp alınmagyny kemeldir. Häzirki wagtda ýollarda hereket edýän velosipedlaryň sany ulug serişdelerine garanda sähelçe az bolup, muň özü bolsa oň uluglara esasy bäsiş bolup çykyş edýändigini görkezýär. Germaniýanyň ilatynyň köpüsi soňky wagtlarda işe ýa-da dükana gitmek üçin hut oň hyzmatyndan giňden peýdalanyp başladylar. Çünki velosiped ulug dyknyşyklarynyň gaça durmak üçin iň amatly serişde bolup, ýolda ören köp wagtyny tyşytlap bolýar. Çağalyk ýyllaryna velosipedi sürüp öwrenen adam ondan hiç wagt el çekmeýär. Berlinli bedegçi Oliver Zinch üçin velosipedçiň egineşikleriniň rahatlygy köp ugurlygy aňlatmalydyr. Ol bu zatlary sargyda görätikip, şolarda esasan Beýik Britaniýada we Irlandiýada giňden peýdalanýan penjekler üçin niýetlenen ýuň matalary ulanýar. Mundan başga da Oliver matalyň reňkini ýylyň paslyna görä saýlýar. Bedegçiň ýygynylarynyň arasyny Renan velosipedçiler üçin niýetlenen egineşikler hem bar. Şular ýaly 3 bölekden ibaret bolan lybas 2000 € durýar.
Oliver Zins'in işleyen kärhanasyny öz iş yerine velosipedli gitmek isleýänler üçin niýetlenen ýürüýte egneşiklerem görmek bolýar. Matalan ýüzi suw geçirmeýän ýürüýte çyýgmal bilen örtülip, bu bolsa velosipedçiň ýagşyň aşagyna galan halatyny da öl bolmagynyň öňüne alýar. Howaň nähilligine garamazdan velosipedli barjak ýerine adaty geýýän eşiklerini daýalamazdan barmak mümkinçiliginiň bardygyny Oliver öz işlerine görkezmek başarýar. Geçen ýylyň ýaz patlyndan bäri bedegçi öz egneşikleriniň dukanlarda da yerleşdirip başlady. Bu ýygyny bolsa, ol dukanyň ýeti Ulrich Gries bilen bilelikde taýýarlapdyr. Ulrich velosipedler satmak bilen meşgullanyp, oň ähmiýetini ilatyň arasynda ýitirmän saklamaga çalışýar. Germaniýada şol ulug serişdeler üçin gerek bolan zatlar alyp satmak bilen meşgullanýan dukandan ençemeti bar. Ses tolkunlary mukamdan başlap diletçenni türli ýerlerde ulanylýar. Ses tolkunlarynyň tehnologiýasy adamlaryň günnelik durmuşy, şol sanly habarlar we ara gatnaşyk puwdoklar bilen jebis baglanşyklydyr. 4-nji senagat öwrülüşiniň çäklerini ses tolkunlaryny işleýän täze tehnologiýalar işlenip dödüldi. Bu ulgam sowdada da giňden ulanylýar. Çaltu amatly töleg ulgamy ses tolkunlaryndan peýdalanýar. Smartfony ses tolkunlaryny hasaplaýjy enjamyň golaýyna eltmek bilen tölegi amala aşyrmak bolýar. Şeýlede bu tehnologiýalar telewizioniýa oňyn täsirini ýetirdi. Ses tolkunlarynyň tehnologiýasynyň goşulmasy smartfon arkaly ol ýa-da beýleki harit barada maglumatlar almaga mümkinçilik berýär. Mundan başga da häzirki zaman tehnologiýalary uniwersitetlerde işe ornaşdyrylýar. Ses tolkunlarynyň tehnologiýasy bütün dünýäde ikrar edilemem ykdysadyýetin itergi güýjüne öwrildi. Sizin pikiriňizçe awtobusdaky elleri ruçkaly, galamly hem depterli ýolagçylar näme bilen meşgul bolýar kalar? Olaň köpüsi görýän zatlaryny beýan edýän bolsalar, Andreas Sandman ýolagçylaryň keşplerini kagda geçirmäge çalışýar. Şwitsariýanyň Zürich şäherine grafika bedegçisi hem suratçysy bolup işleýän Andrea, öz ykbaly edaradaky iş stoly bilen baglanşdyrmak islemän, her gün bir näçe sagatlap awtobusda aýlanyp, ýolagçylarda uly täsir galdyrmaga çalışýar. Şeýlelikde Andreas Sandman öz dörejliginiň manasyny adamlaryň arasynda görýär. İş yerine gelenden soň bolsa, ol awtobusdaky ýerine ýetiren çyzgylaryny internet sahypalaryna ýerleşdirýär. Andreaň döredijiligi dünýäň durly ýurtlarynyň suratkeşleriniň ünsüni özüne çekýär. Ýakynda oň surat ýygyndylary jemlenen kitap çap edildi. Bundan başga da Andreas Sandman ýaňy suratkeşlige baş goşýan högetekler üçin okuw maslahatlaryny geçirýär. Bu sırlı bağ deyilip at berilen renkleyici kitapçany suratkeş bedegçi Johanna Baswart döredipdir. 96 sahypadan ibaret bolan şol kitapçaň ähli sahypalaryny güller, ötümlükler, haýwanlar we jandarlar şekillendirilip, olaň arasyndan sırlı bağ görünýär. Şotlandiýada ýaşaýan 31 ýaşly suratkeş bedegçiň kellesini ullar üçin niýetlenen renkleyici kitapçany döretmek pikiri 4 ýyl mundan ozal gelipdir. Bölük satu ulgamyny kitap sowdasy bilen meşgullanýan Bea Kavalyoň aýtmagyna görä, şeýle kitaplar tekçede peýda bolan destine, olaň hyridary köpelip, olary isle hatda crossword kitaplara garanda da uly. Psiholog Lukmandan pikiriçe, renklemek işleri adamyň beýnini rahatlandyryp, oň diň jalmagyna ýardam berýär. Sırlı Bağ kitabı Johanna Basward'ın bu gurdaky ilkinji işi bolup, olary dünýäň ýurtlarynyň 20-siniň kitap bazaryndan tapyp bolýar. Häzirki wagtda şol kitabyň 1,4 million gowragy satylypdyr. Johanna bu gurda tebigatdan ilham alyp, ähli renklemek işlerini elde ýerine ýetirýändigini görünmerýär. Atasynyň bagan bolup işlemegi bilen ol çağalyk ýyllaryny ösümlikliň we güllüň arasynda geçirip, şo zatlaň ödüm oň dehininiň hasam ýitelmegine ýardam beripdir. Häzirki günde agaç öý goşlarynyň bedegçisi bolmak aňsat bolup, muň üçin diňe özüň döre datly kitaby peýdalanmak ýeterlikdir. Germaniýaly Thomas Bernthaleryň şo kitap arkaly her bir işi döretmek üçin çyzga görä ýygyderli hereket etmek gerek. Özüň döre datly kitap bu gurda ýöneköý düşündürüş berýänligi üçin sarp edilen uly üslegine eýe boldy. Şol unanma arkaly haýsydyr bir zady döretmek üçin bari o 2 sagada golaý wagtyny sarp etmek ýeterlik bolýar. Bedekçiler Anna Rilvau hemem Gerhard Kallerman bu gedek öwrenjilere dik goýulýan çyrany ýasap görkezmek maksat edindiler. Muň üçin gerek bolan öňümleri olar köne zatlar satylýan dukandan tapýarlar. Bedekçiler şeýle çyran döretmek üçin 60 euro harçlap, bari o 19 minutyň dowamyny oň şeýle görnüşini işläp taýýarladylar.
Thomas Berntaler hegerde nämedir bir zat döretmäge girişýän bolsaňyz, onda size muçun ilkinji nowatda çydgydaky düzgünleri berja etmek zerurdygyny ýatlady. Armin Müller-Stahl'ın studiyasy Germaniýanyň Schleswig-Holstein welaýatyny Baltika deňiziniň kenary ýakatyna ýerleşýär. Armin Müller-Stahl köp sanly dünýä derejesindäki baýraklaň, şol sanly Oskar baýragynyň eýetidir. İlkinji döwlet baýragyny ol bukulup goýulan kamera adly filmde surata düşüp münasip boldy. Şonda Armin Müller-Stahl döwlet howpsuzlygynyň serkerzetiniň keşfini anlapdy. Esas uly şöhraty bolsa, ol Perişteler we Şeytanlar adly filmde ruhanyň keşfini ýerine ýetirip gazandy. Daniel Meli bu gadymy binada awatlyş işlerini geçirip, onu döwrewap ýaşaýyş öýüne urupdyr. Odalar bu ýerde belli aýdymçylaryň we sadanlaryň eserleri ýazgy edilip, şolaryň hataryny belli aýdymçy Dominique Demonio özüniň Valaria adly meşhur aýdymyny ýazyrypdyr. Jaýyň içki bedeglerini öýeti tebigi çyýmallardan peýdalanypdyr. Aşganadaky 50-nji ýylda öňdürilen eti ýuqajy edip kesýän köne enjamy Daniel Meli ýurtda etiň mekany bolan Parma şäherinden getiripdir. Jaýyň içine ýagtylygyň köp düşmegi üçin oň durky täzelenenni galyňlygy 5 sm barabar bolan aýnalar ulanypdyr. Bu bolsa, oň aşaky gatlaryna da ýagtylygyň köp düşmegine itergi berýär. Bu gatda çagalan otagy bilen birlikde 20,4 metr meýdany bolan suwa düşünilýän otag ýerleşdirilen. Daniel Meli şeýwanna özüniň boş wagtyny kitap okap geçirmek bilen tebigi taýdanlaşygy duýup bilýändigini görünmerýär. Mona Lisa eserini Leonardo da Vinci çekendigini köpler bilýändir. Ýöne Lord Leicrat'yň eserindäki bu gyzat kimke? Bu gämi, bu aristokrat ýa-da bu serkerde nireden peýda boldyka? Şoňa meňdeş towarlar köp halatda dürli çeperçilik guramalarynyň işgärleriniň öňüne hälisini ýüze çykýar. Manchester'ın galeriýasynyň birine belli suratkeşleň şeýle manydaky eserleriniň 500 golaýy bolup, olarda näwelli gahrmanlar hemem ýerler suratlandyrylypdyr. Ýurdun çeperçilik guramalary tarapyndan çeperçilik detektivi adly internet sahypasy döredilip, oň üstü bilen şeýle suratlary barada kimiň näme bilýändigini, olary şekillendirilen şahsiýetler barada maglumatlar bermeklerini soraýarlar. Ähli alynýan maglumatlar soňra Beýik Britaniýanyň çeperçilik gymmatlyklarynyň gaznasyna tapşyrylýar. Gymmatlyklary ýygnaýjylaryň aglabasy olara höwes bilen ýakyndan kömek berip, nähiller bir maglumat toplamaga ýardam berýärler. Bu taslaman döredüjiler köp gyzykly we özüne çekiji açyşlary wada berýärler. Mundan başga şol maglumatlar galeriýada syry öwrenilen işleň sergisi gurulanyny halk köpçüligine görkezler. Bodo Hebenik, Kolya Bultman hemem Bruno Kohlberg daglar tape art, ýagny ýelmenji lentalar diýilip atlanyrylýan sunod eserlerini döredýärler. 2 ýyl mundan öňe şolar arkaly diňe giýjeki gownaçy şeýerlerini bedemek bilen meşgullanan bolsalar, indi dürli renkli lentalary jemgyýetçilik ýerlerinde de görmek bolýar. Ýelmewas lentalaryny bedegçiler ilki mahawatlarda, dürli görnüşli şekillerde, bayramçylyk çärelerine ulanyp başlap, az wagtdan soň uly üstünlige eýe boldylar. Bu iş üçin olar ilki galamyň kömegi arkaly ýa-da kompýuterde döretjek eserleriniň çyzgysyny işläpdi diýerler. Bedegçiler şu ugurda dürli sergilere gatnaşyp, mehmanyň köpütini haýran galdyrmagy başarýarlar. Daniýanyň paýtagty Kopenhagen barada gurrun edilenni şäheriň esasy alamaty bolan erteklerdäki suw persi adamlaryň göz öňünde janlanýar. Ýöne ol mundan başga öz bedegçilik we binagerlik aýratynlygy bilen meşhurdur. Anha şu bedegçilik muzeýinde häzirki zaman öwüşünde döredilen öý goşlaryny görmek bolýar. Şäheriň Radisson Blue mehmanhanasy bolsa, dünýäde öz bedegçiligi boýunça birinji orna elýär. Oň taslamasyny 60-njy ýyllarda yerli binager bedegçi Anna Jakobsen işläp düdüpdir. Dünýäň durly künjeklerinden jahan keşdeler bilen birlikde binagerlik ugrundan okap ýören taleplerim bu ýere diňe şo mehmanhanaň bedegçiligini görmek üçin hem gelýärler. Anna Jakobsen öz döredjiligini tebigat ilham çeşmesi bolup hyzmat edýär. 1956-njy ýylda oň döreden ýumurtga görnüşindäki kürsüsi şo ýyllarda uly meşhurlyga eýe bolup, ony häzirki günlerde de dürli renklerde öňdirýärler. Binager öz işlerini beton bilen plastik çyýmallaryny garşdyrmakdan heder etmändir. Anna Jakobsenyň saýlap alan ugry Skandinaw ýurtlaryna mahsus ýaly bolup görünse-de, oň bütün dünýäde meşhurlygy artýar.
Norvegiyalı suratkeş Arild Milton, Disney kompaniyasynyň multfilm gahrymany bolan Donald Ducksy körpeliň iň bir şadyan dosty hataplyar. Arild 17 ýaşyndan bäri öz işinden daşary fantom hem mat jurnallaryna işläp gelip, ýetatan çağalar cinniyetlenen suratlar çekmek bilen meşgullandy. Häzir kunna bolsa, ol Tormod Lockling we Krut Kerum bilen hyzmatdaşlykda Disney kompaniýasy üçin Donald Ducksyň täze keşfini döretmek üstüne iş alyp barýar. Şol ördejik dünýäň türli ýurtlaryny çağalan arasynda uly meşhurlyk gazanyp bildi. Germaniýanyň Bremen şäherine taryhy detgalan köp sanlysy bolup, gadymy bazar, erkinlik heykeli, Bremenli sadanlaryň ýadygärligi ýaly ajaýyplyklar Renesans döwrüne dahildirler. Şu zatlar synlamagy dünýäň türli ýerlerinden jahankeşdeler gelýärler. Şäheriň Findow sewtine ýerleşýän bu 3 gatly jaýda Sydneyden, New Yorkdan we Baliden bolan jahankeşdeler ýaşaýarlar. Hilke Closing Schröder 6 ýyl mundan ozal şo jaý satyn alyp, bu ýerde düşlemek isleýän jahankeşdelere kirene berdi. Oň içki rahatlyk şertleriniň aladatyny Hilkeň özi edýär. Öz mihmanlar bilen duşup, olar üçin gerek bolan zatlary gürleşýär. Bu öýde bir gece ony düşlemek üçin 60 euro tölemeli. Hilke Closing Schröder öz jaýyny olan kirene berilmegi bilen meşgullanýan Traumferienhof Nunin jahankeşdelik gullugyna hatapda goýdy. Şolar ýaly öýlere bolan islew Germaniýada gitdigiçe artyp, uly girdejiler getirip başlady. Daşary ýurtlar jahankeşdelik edarasynyň internet sahypasynyň üstü arkaly olary öňünden belläp goýýarlar. Katrin Bachmann bolsa öz öýüni uzak möhletleýin kirene berip, her aýyna 1200 euro gazanýar. Muň özi ýerli ýaşaýjylar üçin iň bir girdejili işewirlik çeşmetidir. Koreýanyň paýtagty Seuldaky bu adaty bolmadyk garwançhanada müşterileň her birini suwly bedre we gap berliýär. Çünki şo ýerde müşteriler sargyd etmeklerinden soňra goşmaça tölegi içinde altyn tozony bilen garlan çäge ýerleşýän uly bolmadyk ýürüýte gaplar alýarlar. Garwançhana gelen müşteriler çägäni uly gaba goýup tuğun içinde eleýärler. Ýygnalan altyny öýüne ekitmege bolýar. Beýleki bir seýrek garwançhanada bolsa, mihmanlary okulaýjy desgaly ýürüýte ýerler hödürlenýär. Şo ýerde olar günneger usullaryna laýyklykda dermanlyk terişdelerini taýýarlaýarlar. Daşyndan adaty görünýän bu garwançhanaň her bir künjegini agajy emem kapasalary görmek bolýar. Onu togutuşlaryň illa golay görnüşi agajyň şahalarynyň üstünde oturan ýerlerini adamnyň sesine öýkünip gelinleri hayran galdyrýarlar. Çağalary bu ýer ören ýaraýar. Singapur öýünde geçirilýän şu öleňleriň köp türlüligine buýsanyp biler. Emma bu ýerde ýylyň esasy iri çäresi arzuwlaryň ýörüýüşi ýa-da Çingey bayramçylygy hataplanýar. Ol Malaýziýanyň Penang şäherine ýüze çykyp, Singapurda ilkinji gedek 1973-nji ýylda bellendi. Özüne çekiji, şowhun şagalanly karnaval bayramçylygyny bir näçe 100 adamdan ibaret bolan toporlar ýürüýüş guraýarlar. Olar bilen birlikde oňa elleri çyraly adamlar, darwalar, sazanalar we aýdymsaz toporlar hem gatnaşýarlar. Dürli jahankeşdelik ýerlerine baý bolan Johor Bahru sewti Malaýziýa jahankeşdeliň has köp gelmegine ýardam berýär. Häzir kunna şo ýerdäki Angry Birds, ýagny erwet kuşlar adly meşhur seýilgäh, jahankeşdeliň arasynda iň bir gelim gidimli ýerlerden biridir. Siziň bu seýinliýanyňyz Ýaponiýanyň Fuji dagynaky iň beýik depe bolup, ol jahankeşdeler tarapyndan gelim gidimli ýerlerden biridir. Soňky 2 ýylyň içinde bu ýerde bolmagy isleg bildirýänleň sany 2 diýen ýaly artdy. Şo ýerde 100 ýyldan gowrak taryhy bolan Ýaponlaryň milli mihmanhana öýüm bar. Şu ýylyň ýanwar aýyndan bu ýerde hyzmatyň täze görnüşleri bolan Ýaponlaryň tansu aýdyşyk çykyşlary hem girdilipdir. Daşary ýurtlaryň arasynda milli folklor çykyşlaryna bolan gyzyklanma barha artyp, olara bolan islegler gitdigiçe ýokarlanýar. Dawara tamamlanandan soň mihmanlar tansçylar bilen ýadygärlik suratada düşüp bilýärler. Hello Kitty animasiýa filminiň baş gahrymany bolan Pişejegin keşfi 40 ýyl mundan ozal döredilipdi. Bu multfilm häzir kunlarda da öz meşhurlygyny ýitirmän saklap gelýär. Daşary ýurtly çağalan köpüsi Ýaponiýa diňe Kittyni görmek üçin hem gelýärler. Ýurdun söwda merkezleriniň tekçelerindäki ýumşak oýnawaçlaryň arasynda da Kitty Pişejegi görnüşindäki şekilde durly görnüşleri bar. Keyo Plaza mihmanhanasynda bolsa, Hello Kitty filminiň bedegçiligindäki ýürüýte mihman otogam döredilipdir.
Niderlandlaryň IKEA kompaniýasy öý goşlaryny we hojalyk üçin gerek bolan haritler satmakda dünýäde iri töwde ulgamlarynyň biri hasaplanýar. 1982-nji ýylda ol häzirki zaman usulyny işlemäge girişip, mebelden köp bölegini hünärmenler sarpejyň öz öýüne ýygnaýarlar. Oň dünýäň 40 ýurduny söwda nokotlarynyň 325-den gowragy bar. Bu kompaniýa 1943-nji ýylda Ingvar Kamprad tarapyndan esaslandyrlypdyr. Ol IKEA töwde belgisini 50 ýyl bäri saklap gelýär. Geçen ýylyň özünde kompaniýa öz önümçilik ulgamyny bezegçiligiň 2000 görnüşini girdi. Esasanam on kurslarına köp isleg bildirilýär. Öý goşlaryň her biri dürli bezegçilik görnüşlerine öňdirilip halka ödürlenýär. Häzirki zaman görnüşli güldanlar, kitap goýmak üçin niýetlenen tekçeler. Bulan ählisi Adisha adly ýokary hili granitdan döredilenler. Bu taslama 3 ýyl mundan odol peýda bolup, şonu Ýaponiýaly suratkeş heykel taraşlan onusy bu iş üçin Takamatsu şäheriniň golaynaky Adisha dagynyň granit daşlaryny ulandylar. Ýöne Hytaýda arzan görnüşli daşlar peýda bolandan soň bolsa, granit daşlaryndan sunag deserlerini döretmek islegi pete düşüp başlady. Şondan soň şolorda iş alyp barýan kärhanalar hem ýapyldy. Eji ota şereketi bolsa, häzirki wagtda granit daşlaryndan täsin zatlary öňdirmegi diňe dowam etdirmek bilen çäklenmän. Eýtem şeýle öňümçiligini giňeldip, granit daşlaryna täze durmuşy gaýtaryp bermegi üstünlikli alyp barýar. 13-nji asyrda Gentada ýerleşýän ammarhanaň söwda merkezi bolup hyzmat edenligine hiç kim jedel etmeden radylaşar. Kenar ýakada ýerleşen bu özüne çekici gadymy binaň içinde ýerleşen restoranyny möhümleýin önümlerden taýýarlanan tagamlar mihmanlara hödürlenýär. Muň üçin baş aşpez Tom Van Steenkist her gün ertäher bilen özüne gerek önümleri kabul edip başlaýar. Oň ýürüýte mihmanlara niýetlep taýýarlayan tagam üçin selderey, sarymsak, ukrop, lawr ýapragy we käşir gerek. Bu önümlüň ählisi ilki zeytun ýagyna gowurmuşlanyp, buğa goýulyp, soňra oň üstüne batyrma goýulýar. Sazyň içinde az kem ýaga gowurulan towy Tom soňra gyzgyn pejiň içinde bişirýär. Beýleki ähli zatlar taýýar bolandan soň peşden çykarylan towyň üstüne gowurmuşlanan önümler sepilýär. Portugaliýanyň paýtagty Lissabona ýylda jahan keşdelen 10 milliona golay gelýär. Bu ýerde jahan keşdeler darajyk köçelen ugry bilen gedelen jedip, garwançhanalarda garwanmak halyalar. Casa de Pasto restorany şäheriň merkezindäki köçen ugruna ýerleşýär. Ol bir ýylyň içinde meşhurlyk kazanmagy başardy. Bu ýerde milli Portugal tagamlary taýýarlanýar. Tagamlaň aglawasy kömür ýakylyp taýýarlanýar. Bu usul tagamyň has datly bolmagyna getirýär. Restoranyň içki bedegleri 100 ýyl mundan ozalky döwri ýada salýar. Bu ýerde hatda hepdelik tagam sanawyny çap edici enjam bar. Bu enjam 1920-nji ýyla dahyllydyr. Karpat dağlarynyň iň uly dağ depeleriniň biri Tatrany Polşalılar dünýäde iň beýik dağ depesi diýip adlandyrýarlar. Tom saýlaryny toporlaýyn gedelenje çykýanlar, oň her bir depesine piýada çykmaga isleg bildirýän bolsa, gyşyna bu ýer sportyň lyjada tiýipmagy halyan türgenlerden doly. Tatra dağlary hakykatdan ham bu ýere gelýänden her birini ýatdan çykmajak täsirler oýarýar. Şo ýerden dağlyklary hemem şäheri guşuçar belentlikden synlap, soňra aeroplanlarda aşak düşüp bolýar. Zakopane şypahanasy ýylyň haýsy pasyllygyna garamazdan din jalyanlary we saglyklaryny dikeldiýänleri öz goýnuna kabul edýär. On golaýynda ýerleşýän Hoholf owasy bolsa, 19-njy asyrda dahylly bolan agaçdan urulan öz gadymy öýleri bilen jahan keşdeleri haýran galdyrýar. Şol gedelenç mahalyny 14-nji asyrda Wenger dwaryan tarapyndan gurdurulan galany synlamaga mümkinçilik dörýär. Bir näçe asyryň dowamyny ol Polşa bilen Wengriýanyň arasyndaky serhetçägi hökmünde hyzmat edipdir. Finlandiýanyň Turku şäheriniň eteginde ýerleşýän bu jaýyň daşky geçmini synlandy, oň taslamasynyň üstünde çaga işlendir diýen pikir dörýär. Ýöne binagar suratkeş Jan Erik Andersen oň üstünde tebigatdan ilham alyp, ören akylly başly işläpdir. Jaýyň bosagatyndan ätlen pursatyňda özüňi dürli renkli jeňgelik içinde ýaly duýýan. Üstüne oň penjirelerem ýaprak şekilinde döredilipdir. Muny Jan Erik Andersen köp ýyllaň dowamyna dürli ösümlikleri öwrenenligi bilen düşündirýär. 3 hatdan ibaret jaýyň tutýan meýdany 147 ine 4 metre barabar bolup, oň haýsy tarapyna göz aýlasaň tebii şekilleri görmek bolýar. Olar bolsa, kä halatda bezegçiligiň bir görnüşini ýada salýar.
Erteklerdäki köşke meňdiýän jaýyň ýokarky gatyndaky otog gämini ýatladyň bolsa, Jan Erik Andersonyň özi bolsa oň hojaýyny gözeňe getirýär. Gretsiýa paýtagty Afiniň gämi durulgy hemeşe köp adamly bolup, olar ýa-ha golaýdaky adalara tarap ýola düşýänler ýa-da bir ýerlerden gelýän ýolagçylardyr. Şeýle adalyň biri Kia bolup, ony Grekliň özi Dia diýip atlanyrýarlar. Bu ikijik ada jahankeşdeler beýle bir köp gelmeýär. Şoň üçin binagar Elena Svekianaki öz adamsy Kostas Varotsas bilen bu ýeri ýaşamak üçin taýlap alypdyr. Keykel taraş Kostas Varostasyň işlerini dünýäň dürli künjeklerinden hyrydarlar ören köpdir. Öň bu maşgaly adada öz iş edarasyny döretmek meýilleşdiren bolsa, soň ol ýaşaýyş jaýyna urulupdyr. Jaýyň bedegçilik işleri ýöneköy ýalan bolsa, olar jany rahatdyr. Jaýyň daşky gorşawy hemme tarapdan ören özüne çekici bolan soň, dörüjüler maşgalasy o ýerde ýaşamagy uly tarpa goýýar. Penjireleň ähleti dollugyny açylýanlygy üçin howaň açyk we maýly günleri bu jaý eýwanly galeriýany ýada salýar. Elena bilen Kostas ören mihmansöýür adamlar bolan soň, olaň öýleri mydama diýen ýaly mihmanly. Mundan başga da bu ýerde bolup görenleri jaýyň binagarlygam özüne maýil edýär. Germaniýanyň Rostock şäheriniň gämi durulgysy 13-14-nji asyrlara dahilli şäher binagarlygy bilen gurşulyp, hasam ajaýyp keşfe girýär. Şolaň arasynda Keramatly Piotr'yň ibadathanasy iň beýik diňli we gadymy imaratlaryň biri bolup, oň boýy 170 metre barabardyr. Orta asyrlar döwrüne bu ýerde söwda ösüp, şoň bilen birlikde ol şäheriň hemme tarapdaýyn ösmegine tergi beripdir. Rostock'un gadymy döwre degişli ratuşatynyň binagarlyk guruluşy jahankeşderiň her biriniň gözüne ilýär. Bir bölegini şäher häkimligi ýerleşýän şol imarat bir näçe asyr mundan odul tutuşlugyny diýen ýaly söwdegarlara degişildi. Häzirki wagtda bu üýtgeşik binagarlygy bolan jaýy islan adam girip aýlanyp bilýär. Şäheriň gämi durulgaly künjeginde ýerleşýän Keramatly Mariýa ibadathanasy bolsa, Merkezi Ýewropada soňky gotik ähengine gurulan bina bolan üçin ol medeni gymmatlyk diýilip hatap edilýär. 1625-nji 1647-nji ýyllar aralygynda gurulan ibadathanaň boýy 104 metre barabar bolup, oň diňiniň üstünden şäheriň ajaýyp görnüşi hemem Ryugin adatyny senlemek bolýar. Demirgazyk deňizindäki iň uly möçberli Zilt adaty jahankeşdeler tarapyndan gelim gidimli ýerleň biri hataplanýar. Daniýa degişli Roma adatynyň syýahatçylar gäme menip Zilt adatyna tarap ýola düşmek bilen 40 minutda şo ýere barýarlar. Germaniýanyň raýatlarynyň aglabasam öz dinjal ruhsatlaryny Zilt ferri gämisinde gurulýan gezelençler taýlap alýar. 10 ýyl mundan ozal Zilt adatyny bary ýogy bir näçe restoran bolan bolsa, häzirki wagtda bu ýerde gowun açyş, söwda, ilmi barlyk merkezleri, tebigat muzeyi bar. Şol muzeýe gelen mehmanlar deňiz tolkunlarynyň ýüze çykyşy we yrgyllylar barada maglumat alyp bilýärler. Kenarýakada gezilenjeden halatyň uzunlygy 800 metre barabar bolan Sungot alleýasyna gözüň düşýär. Şo ýerde oturup arrasy deňiz howasyndan lezzet alyp bolýar. Umuman Zilt adasy bu ýere gelenden her birine dürli öwüşünli ýatdan çykmajak portotlar döredip, olaň ýene dolanyp gelmegine sebäp bolýar. Hormatly tamaşaçylar, ne bolsa 18-nji dekabrda hepden duşenme güni dünýäň dürli şäherlerinde boljak howa maglumaty bilen tanıştyryp sizi bilen hoşlaşýar. Hoş tag bolun.